Türkmenistan'ın Beden Terbiye we Sport baradaky döwlet komitetiniň hemde Mary vilayet häkimliginiň guramagyna geçirilen bu velo ýürüýüşiň dawarary çäreleri ertegirden başlandy. Buňky dawara atnaşan türgenler oň geçýän ýerine halkymyzyň mihmansöwürlik däplerini ýerilip garşy alındy. Velo ýürüýüşiň badalga meýdançasyna geçirilen bu dawara ýurdumyzyň Velosiped Federasiýasynyň türgenleri bilen birlikde vilayatyň medeniýet, bilim, saglyk goruş ulgamlarynyň işgärleri we talip ýaşlary gatnaşdylar. Bir ýerde Mary vilayet beden terbiýe we sport baradaky baş müdürlüğiniň guramagyna vilayatyň sport uswatlarynyň we türgenleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen görkezme çykyşlary giň gerimde ýaýlanandy. Döwlet derejesinde guralan bu velo ýürüş berkara döwletiň täze ýamynyň garkyş döwrüniň hoş hawaly aýdym sağly çykyşlaryna wetlendi. Ýokary ruhanatligi we senan dawrany geçýän ýerine vilayatyň medeniýet we sungy uswatlary, estrada aýdymçylary, birleşen tan sopolary çykyş etdiler. Ajaýyp döwrümizin wasbyny ýetirýän we halkymyzyň ruhy dünýäsini baýlaşdyrýan aýdym sağly çykyşlarda mehriban arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň türkmen sportunyň adawraýyny dünýä ýemekde alyp barýan rowaji işleri, sagdanyň we ruhy bilenetligiň mekanyny urulan watanymyz uly meşgullyga eýe bolan velosiped sporty joşgyny wasp edildi. Aýdym sağly çykyşlar türgenleriň bayramçylyk şatlygyny hasam artdyrdy. Soňra türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň asyrly başlangyçlaryny üstünlikle dowam etdirýän arkadaly gahrman serdarymyzyň sağlam durmuş ýöreglerini öpün etmek, velosiped sporty ösdürmek barada edýän bimeşhur aladalarynyň şäherini döwlet derejesinde gurulýan velo ýürüýüşe badalga berildi. Bu ýürüýüşiň esasy maksady dünýäde ekologiýa täzen arasy ulug hökmüni ikrar edilen agtybarly velosiped ulugynyň ähmiýetini, velosiped sportunyň adawraýyny hasa belent derejelere götürmekden ibaret boldy. Türgenleriň 62-sinden ibaret bolan velosipedçiläriň uzun hatary Aşgabat Türkmenawat ýokary tiýlikli awtomobil ýolunyň tejen Mary böleginiň uğrunu bededi. Tebiği ösümlüklere bay hataplanyan Türkmen sehrasynyň görkany keşfi, dünýä derejesinde gurulan ýokary tiýlikli ýoluň aýratynlyklary, oň uğruna gurulan döwrawap köpürler, ýylyurt bähwetli binalar we desgalar velo ýürüýüşe atnaşan türgenleriň kalbyna ýakymly duýgulary oýaryp, olaryň ruhyny hasam belende götürdi. Pekim Payhos ummany magtymyny Prag ýylyna bütün dünýä velosiped güni münasibetli ilkinji gedek ýurt derejesinde geçirilýän bu velo ýürüýüşiň ýurdumyzyň taryhyna altyn harplar bilen ýazylyp, sport ulgamyň işgärleri usta türgenler üçin ýatdan çykmajak şatlyk hem taryhy waka bolar. Ýurdumyzyň möhüm wakasyna urulan bu velo ýürüýüşe atnaşýanlar bagtyar raýatlarymyzyň saglygyny berkitmekde we sağlam durmuş ýöreglerini öpüş etmekde amala aşyrýan belent maksatly işler üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Mary vilayatynyň çägenden ýurdumyzyň tejen etrawyna tarap badal galan velo ýürüýüşe atnaşan türgenler Aşgabat Türkmenawat ýokary tiýlikli ýoluň ugry bilen değişli aralyga geçip bütün dünýä velosiped gününiň bellenýän dawaraly gününe Aşgabat şäheriniň velosiped binasyna barmagy maksat edinýärler. Uzak aralyk boýunça köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşiň gurulmagy Türkmenistanyň döwletleriň we halklaryň arasynda hyzmatdaşlyk ösdürmekde, jemgyýetde ekologiýa medeniýetini kemaly getirmekde halkara giňişligine münasip orny eýleýäniň nowatdaky beýanydyr. Velo ýürüýüş şäher kwata gaýtadan dikildilen gadymy ýpek ýoluň ähmiýetini halklary, ýurtlary birleşdiren, häzir ul ähmiýete eýe bolan gadymy ýpek ýoluny Türkmenistanyň möhüm orny eýleýänini, halkymyzyň baý taryhy medeni mirasyny, jemgyýetde sağlam durmuş ýöregesini wagt etmäge, watanymyzyň halkara giňişligine sport awraýyny hasa ýokurlandyrmaga gönükdirlendir. Hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyz şeýle çäherleriň türkmenistanlary ilkinji nowatda bolsa ýaş nesli sport bilen ýygy meşgullanmaga işçiň çekmäge, ýurdumyzda köpçülikle beden terbiýe, sagaldy şereketini mundan meýlekde ösdürmäge, sport döwlet hökmünde Türkmenistanyň awraýyny hasa belende gallarmaga ýardam etmeligini belleýär. Buňky velosipedli ýürüýüş atnaşylar sporty köpçülikle beden terbiýäni ösdürmekde äher türlü işler amala aşyrýan hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza alkyş sözlerini aýtdylar.